Çarkasy berdi, çarkasy salyň. Barly Döwran pälwanyň adyna bir mal baýrak goýan. Özem garry pälwan. Olar 4 sany bolsun da görüşdirjek. Gudrat çykdy nykast eýle küjedem düşünädim. Emin pälwan ýeňiş gazandy. Emin bilen Mert göreşi atyň finalynda. Boldy 4 sany bolsun lazym. İki jenedi bere çykdyşan. Marly Döwran pälwany bir mal baýrak goýan garşydaşa-da çykybermeli. Kim kim bilen olary kim tutduryp otyr Kim tutduruyor şu ýerde? Men men adamı görüşdürem ogly gaty görmäň bäş men. Ýok, oňa ýene Atyň finaly Medow bilen Emin taýlyk görüber. Döwran pälwana garşydaşam mal Döwran pälwana bir mal baýrak goýýas. Bäşim mi? Saýatdan Bäşim pälwan çykdyr garşydaş ol Döwrana. Taýlyk gör Döwran pälwan. Öyle şo ýerde künjekde gara şoty gir göterjek gara. Bolýa barsyn öyle suwda gara şoty öyle. Şo ýerde gyzyl spatika ýörite suwda stu. Girin. Gaýgysyz diýse gire barmaly diýip göterme. Gaýgysyz bada oz diýip barmaly diýse girin ýana. Emin bilen Medow atyň finaly. Emin bilen Medow. Rupala, gire verdin mi davay göter ver. Garaş dular. Boldy boldy. Ya öyle al, goýberin. Boldy. Taýlakka işin otymyň giçleri. Ýaňy baş baş akylly gelen Azat pälwany göreş beren ýerli Kerim pälwan we Kerim Turana. Aýol baş pälwanymyz da ýatladyň o otursa gitsem gidýär ol. Kerim pälwan adamyny 5 milyonlyk duhowkaň birisini goýanda çyk Kerim. Aý şondan goýda şony tapar ýöne şondan goýýas birini Kerim pälwana. Ulusyndan şo owadyndan goýuňlar. Boldy. Oýna şondan aýdyldy gutardy. Kerim pälwana garşydaş gerek. Göreş bermeli. Garşydaş tapylsa ýene baýrak goýýan üstüne. Isa diýip bir bolny görüş diýen oglan bar diýdi. Puluny puly berdiler şo göre şol oglan görüşsin diýip. Gelsin şöyle gelsin. Men ol oglan talama çaraka. Şol oglan senmi Isa? Mana şol oglan 100 manat ýaňy berdiler ha. Şol oglan garşydaş ýere wolny görüşsin diýip, haýyş edip puluny berdiler. Puly berdiler de görüşdirjek diýip. Ya ne kim şart sen mi? Aý özüň men bilemok kim görüşse görüş ha. Näme? Walla görüşüň baş baş sanany ýaňy aýyp aýdyp goýupdym ha. Bir mal. Kim barsa özü göwnetdi bolsa çykybersin. Walla görüşe. Şulardan oglan ýok bolsa ballakka şular görüşdüň öyle. Walla görüşe düşünýäňler ha. Ýene bar. Dinle. Gel görüşün. Fark diýen zat ýok. Stokada görüşün braslaga arka diýdi gutardy. Bas saklamak gerek. Gördün mü? Kim bile kim elleşin, kim elleşin? Boş. Öyle mi? Ha bu çakıda öldürler. Hayır. Mala dur. Döwran pälwan orta çykany Bäşim pälwan garşydaş bolup çykdy Saýatly. Orta çykyp garşydaş bolmasaňyz. Soň bizlerem çanak goýulman dosta. Tutmaly bolsaňyz çykyp orta. Kerim senem bir orta çyk aýlan ortadan. Şunu goý diýdiler ha. 50 ýaşda geçen pälwanlara da 100 dollarlyk maşyn goýunda. 50 ýaşda geçen pälwanlara 100 dollar diýe şunuň bahasy. Alo. Eger satjak diýseňiz asla okaganda saýadyň o çün ýaşan gazaklar garaşyp dur diýe alýan diýesmi. Göni 100 dollar diýe bahasy. Düşünmedim. Gorkup oturmaň ene, hakykat 100 dollarlyk zat şol. Ha? 50 ýaşdan geçen pälwanlar orta çykyp aýtsyn kim bolsa da. Alo. Wow. Ha, unutma unutma. Allah verdi pälwan çykdy saýat 40 ýyllykdan. Allah verdi pälwan. Garşyda söze geliyor men Allah verdi pälwan bana. Diye kunaklama. Döwran pälwan. Şöyle gelene bäşim çykmadyk bolsa Döwran pälwanam ýaşul pälwan ýaňy başa görüş berdiyse dem görüş ber şoňa bir maly. Ben aýaly bäşim çykmadyk bolsa. Çykan olsa bäşim kuşakdan geler ta orta. Döwran geler mi ýa gelene? Ýa bir ýana geçip aýtdy da. Döwran gelene şöyle gelecek malyny verecek gel dost. Gel Döwran gel gel. Malçydan bir mal alyp gelese Döwran pälwan malyny. Yok Bäşim görüşsün diýse onda saklaýyn men tapan yok. Bäşim göreşjekmi? Begenç çykdymy? Al Begenç malyň nesip etsin. Al Begenç. Kerkiden Han pälwan ogly Begenç pälwan al nesip etsin al malyňy. Al. Ýaňky açyk final tututy ýaňky dördi bolan, düzlen bolan dördi bolan nirde? Çykyň indi ýaňky dördi. Ýok, ol dördi şeýle. Owa, görüş. Döwran pälwan adamlar çepe çalyň ýaňy baş baýraga-da çykyp görüş berdim malyň baş pälwan şul bolan. Döwran pälwana malyny bereliň adamlar. Al Döwran nesip etsin Döwran pälwan. Al inim dost. Adamlar Kerim pälwanyňam mena gaçdyş ýok şul mena şul berjek. Kerim gel bäri Kerim pälwan. Geldim. Aý şulam öz pälwanymyz da şulam ruhdan düşürmeli de bir öküz tutdy otyny. O Kerim pälwan üçin çepek çaly. Nirden baş pälwan etse gaçdyr tutýa şul oglan. Al Kerim nesip etsin. Aýtdym-a çyksyn indi çykmasa da men näme gylyç ýakşy dört var ine. Çyksyň aşa dört ine gylyç bola görüse akoş. Allah'a şöyle gelecek kaçta gelmez yine sizin bayrağınızı verecek. Gelin ara. Bana öyle üyesi bağış, bağış koşacak diye. Bağışını yaşım ettin onu. Ama 100 dolarlık stolok diyorsun adamlar. Adamlar bu çipe çalın 50 yaşından geçti. Allah et pervanı şunu. Allah et pervanı. Şimdi üyesi koşuyor adam. Allah kalın toyluğunuzda yarısına. Alın. Cumhuriyet için bu 5-7 milyonluk bir sandık koyun. Atacan ağa diyene. Cumhuriyet pervanı için. Kara ekten Yo boldy men görüş men bayrak koyayım ama indi kaçın ortanı. Bulamallar ortanı. Nerede oturuyorlar? Çıkınlar ortadan ha. Çıkma. Gel çık orta. Çık bayram var. Gel. Gel cumaka çık indi görüşün. 20 dolarım üstüne. 20 dolar üstüne. Bir duhovka 20 dolar alardı palvanın cumhur palvan hormatına. Üstüne bayrağının. Ayarsız pervalar görüşecek dizi meni da sahne bilmeyin onları. 20 dolarım. Şu dört pervası al dakika. Şu dört sonu o çıkarın. Ama final son, final göre çok güzel. Elin koyverme pehlivan. Bir duhop köwre 20 dolar mı? Bu 100 dolarlık Duhowka bilen 20 dollar Jumakka bilen Allahkaň baýragy. Aha, ana. Sudýa soýla alym. Şunuň Wediş duhowkaň finalyna şulksam. Şundan birini goýup Geldi cümmek koluna Allah kadir. Ýok, tutýar Jumak eşigini çalyşmaga gitdi, gelýär görüşýär. Aý. Az goýun. Onda ben. Oldu mu oğlum? Oldu. Sakardan gelen Cumakka trener yan giyce alıp gelip durur. Toyların adına toydan topukça ol. Gel bakalım Cumakka. Bir takya olsulu. Sakarda ne açı pervan yetiştirdi Cumakka'dan. Cuma trener. Sakardan. Ana. Hani yazır pervanımız ne? Allah bir pervan sayattan kızı bir bu kadar akut bu kadar cumhur pervan. Biri sayatın baş pervan, biri hem Karabek'in men diyen baş pervan adamlar sülkü pervan. Bir duhov kıvra 20 dolar bayrağı var şularım. Cumakka nerede Cumakka? Sakarlı Cuma. Bana toydan tapıkça. Bana gördün komşulaymadınız gene de o. Cumakka nerede Sakarlı? Cuma trainer. Biz dansın. Dansın. Yok, bir gerek yok. Çıktı ya, ama çıktı. Ya, çıktı. Ya, ama çıktı. Yok, ya, ama çıktı. Sonra. Kime bayrak koydu? Koyun da tutacak bir sonra da tut getir. Bana bayrak koy. Dam dam. Yok, yok, dam dam. İkine bile koyuldu bayrak. Gel Allah'a. İkine bile bayrak koyuldu. Yok ikine ikine. İkine olmaz ikine. Yok. İkine bile koyuldu bayrak. Yok Yok ikine. Yok yok. İkine de bile bayrak koyuldu. Yok, zayban etmese. Görüşmez. Dansın, zayban etmese. Zayban etmese. Sen zayban ettin. Sen zayban etmesene. Çok tutur. Tutur, Ulan şu tartışın uçadılar ne yaptın hanım? Buldu. Buldu Allah Allah kabayla Cuma kabayla hani tutacak dediler 20 dolar şuradan koyacak dediler ikisi. O 20 dolar bayrak koyuyor orası. Ya çıksan gel. Çıkan olsun gel. Tutmalı oldu. 20 dolar mı? Yine bir malım oyulsun. Bir malım üstüne koyun. 20 dolarla bir mal olsun bayrak. Oğlum Yasir Pervan'la şu adamla bir çepeğim çalayım. İkisam yaşlı Sen pervan. bir Pervan'la şunu. Bir mal 20 dolar olsun bayrağı. Bir mal. Gylyç. Özüň sudýaçylyk et. Ýaşka. Ýazmyrat. Ýaz pälwan. Senem gaýt. Şulara dogry aýtsak adamlar sudýada gerek gälow. Dawada bolmasyn. Eý, bir özüňiz oňa da alyp baryň-aý orta çykyp. Orta çykyp dawa etmeseňizler näme? Tutjak diýseňizler göreşiň, tutjak ýaly diýseňizler. Pälwanlar! Bir halka ýadygärlik galsyn, göreş tutjak diýseňiz, Tutuň halal. Sudýa da Ey tutasyňyz gelmese aýyr Tutjak gel diýseňizler aýyrjak ol. Boldy. Başga çagyr meni. Boldy. Boldy garagan boldy. Boldy boldy boldy. Döw. Boldumy o-da sag boluň. Bulam bir sylaşyk pälwanlar. Sag boluň. Me, orta çykarmyz näme diýmeýin, dogry aýtýan getirdim. Hazır şul bir kımayla koyun. Garabekden Merdan 1 milyon puly berdi. 100 manat Merdan şirin ol päwan görüşmeli, 100 manat Serdar Tagan görüşmeli. Gel Serdar, çyk orta. Kim çykdy? Ay boldy bir, bir mal goýarys görüşse. Ana Serdar bile ortada päwan gelsenem. Şuna her aýda 100 manat Merdan döw goýdy Garabekden. Mana Merdan döw diýip ýaz 1 milyon her aýda 100 manat goýdy. Olar meni olar benim çanak goýum, hiç kime çanak goýum, özleri çykyp ýöre. Men diňe şu ikisini oýnap bir her aýda 100 manatdan goýdum. Haýsynyň? Ýok al goýum, diňe ortada dur al, mana ortada dur al. Boldy bir kim elleş dur şurada gara kuşakdan şwer. Pälwan kim elleşdiň? Bolan da kuşakdan şwer. Boldy. Al. O 20 dollar tı. Ayrıldı bir mal koydu ikisine. Allah verdi ikisine. Yok. Bölünen boldam. Hiç kim yok mu? Var var. Kim var? Mehmet bilen Emin şol atyň finaly şolam. Bir mal bayragy bar, Marly pälwan bilen Allaberdi pälwanyň. Allaka gapdalda gartys ak futbolkada Marly Marly pälwan. Döwlet Ýolötenden. Bular ýaňky dörtüsi akoşly näme görüşdi, bul ikisi şol şu jübütdemi? Aldakka bir sagatdan ötürü zahwat etdi aýyp goýberäýdi-de. Saklap oturyp bir sagatdan ötürü tutdy şul ikisi. Şulardan ulanlar zahwada razy bolup çykyp gitdi tutup. Gir başladı gir. Gir başlady toýla finalda aýdarsyň toýla. Röwşen pälwan oturtýarlar. Aý Röwşenem aý ýüze göterer ol. Ha şu göreşden az saýpysy döwran pälwan. Seniň göreşiň göreşjek diýe keşa. Ýa şu Kerim göreşjek näme? Bir maldan 1 milyon goýan göreşjek diýseň. Boldy. Hoppa. Pälwan ýeňiş gazandy. Ýaňky 100 manatdan hem merdan goýdy diýdim ha. Üstüne de 50 manat goý saýyp. Gel pälwan ma. 750 manat merdan şirin ol pälwana. Al nem nesip etsin. Al pälwan. Hani ýaşyl pälwanlaryň başydy göreşe. Marly pälwan bilen Saýatly pälwan. Bir mal baýragy baş pälwanlar. Az dakika göni zahwat goý ikisini başgadan diňleme. Olary ýene bir bile tutmaly bular hala. Ýene bir garşydaş garaş otyra. Gelsene Malis. Gel denge tutacak. Al. Al seni tut elini. Men de şu ataşa da koy, ne koyayım? 100 manat koyayım. 100 manat bayrağı var şu ataşa sayattan. Ataşa karşıda şereyin ataşa. Çağırayın, yeri deyip dur, aşağıda yatıyorsun deyip dur. Elleş pervanlı. Görürsün. Özüň tanıp durşun ya şu. Hayır, görüşmesin şulan yiyeceksin. Neme? O da çağır Döwran'la Kerim çağırsana. Kerim pervanla Döwran pervan ortaya geliyor. İşini yok. Bir mallı 1 milyon bayrağı var. Ola ne dur. Burnun yok. Ana. Burnun yok. Gel lan. Ver ver. Geç Geplemen görüşün görüş değil mi sen? Allah'a. Sayatlı çekişti Bäşim pervanla Karayaklı Ağacan görüşü de kol bayrak koycu ikisi bul pervan sulan. Bir gene görüşü no. Bäşim bile Ağacan ikinem görüşecek diysen bayrak koyacak. Kol bayrak koyacak abi ikine. O sırada 5 milyonluk tıkap koydu ikisi görüşse. Bäşim görüşse mi? Ağacan görüşse mi Ağacan? İkisi bul pervan lan. Yıktı mı? Emin pervanı at koysun ola. At alıp gelin at gelin oğlum Emin pervan at koysun. Üzüm dansın oradan karayı kurun. Emin pervan atını at aldı. İkinci yerden bir tüyde buradan böyle. Birleştirelim çağır. Madem, Hayır sana gitmem çıkar. Medme ben şunu var ikinci yerden bir tüyde. Näme? Duran pervanların kol kısı görürsün değil mi? Benim birleştirmedim. Kerim kısa. Bir mavlun 1 milyon bayrağı var solun. Öyle adamlar sol kısa yarış görüş görüş şey duran kısa. Bir marın baş pervan bir dem livan baş pervan solun. Birleşin ok benim. Yar soruş mu oğlum? Senin dikleş. Yo elin alayım hemen diyor. Dikle. Dikle senin. Hem bu elinde. Birleşme. Deň ýazyşdyr. Eliň açylmasyn diýip. Ana Emin Pälwan atygalana gel Garabek klubdan. Adamlaryň çeme çalyň Emin Pälwan üçin. Özem bu student. Sport turizmiň 4 ýyl talyby adamlar şolar. Ana Emin Pälwan nesip etsin. Aýla aýlap ortadan malades Emin Pälwan. Begenç kere holding sonunda. Ya bular finale finale tutmalar. Al. İkisini kılıcı bak düşünsene de tutmak kalır. Medim. Kerkili Medim. Murat. Gel yerine tut Serdar yıktı. Medim. Gel yerine tura. Çekki. Serdar yıktı. Serdar yıktı mı? Ya 100 manat da. Merdan da yürüdü. Mazerik nasip etsin. Endi boldy fakat tutulmadı. Med gel. Adını şuna maska attın geldi adamız borda tuz borda. Stoyası ilakları için yardım ben görüş bir atayım med öyle karşı bir mal bayrak koyuyorsun med Kim karşısına çıkarmadı? Kap kaptanla pulum koy ay 100 manat. 100 manat pulum var. Beni tur yerine tursun deyince görüşürsün. Tur görsünler kim görüşecek orada. Bir mahallen 100 manat koyuyorsun med Karşısına gel vermeli med Ey volin öyle çarakka çarakka dengeze ayır olar ez oturma. Çıktıysa ne şuna bir. Miyet ve karşıtaş gelin adamların ortada dur. Hani miyet ve karşıtaş. Aldırmadık kim? Çarakı. Çarakı. Bal. Kim yıktı? Ataş mı? Ataş yıktı. Gel Ataş. 100 manat bayrağı at yana. Gel Ataş gel. Ver de 100 manattır. Bana Ataş nesip etsin. Alın. Men özüm aýdym, ne diýip Ertin aýdym, ertin. Alım aldım bana ver şunu. Pervavle kim görürsün diye verdin ha. Mergen kerkilme benim hoca ikisi görüşecek. Pervan kerkil Mergen'le görüşecek mi? Ha? Ağır diye görüşecek kaldı ya. Ha? Yok yok öyle. Şu bayramlar mı? Meryem, sen görüşecek mi tecelli bile? Gel bayrak koyuyoruz, tamam da dakika. Çağır yan öldürüm su diye oğlum. Çağır akıllı oğlunu. Koy 500 manat ikisine. Ay koy görürse yine 500 koy 1 milyon et. Yok, bu görürse koyacak. Pervan çinem aldı, bana 250 manat koyup da. Pervan, öyle öyle kim bilirse. Allah pervan insanımdır. Allah gel mal al. Seyit Pervane'nin Asya'dan şampiyon Seyit Pervane'nin toya 1,5 milyon koşat geldi Seyit'i. Sağ ol da toyla daha iyisi kapıyla şuna toylar kâr olur. Bir mal malçılar mal leket benim. Allah'a bana dur. Dayavrak malakır kaç yere 100 manat koşuyor Allah kapı. Bir mahalle 500 manat boldy. Adamlar çemek çalyň-ow. Hamsa oglan ýykala maryň pälwan ýykdy. Aý Allah, gaýa garramady turnok, indi bas berýän-ä. Şol ýaly ýalak galýan pälwanlar, ýaňky ahally atalan oglan şo okuwçylaryň içinde. Şo bilen Kerkile Mergen pälwan göreşsin 500 müň manat baýrak goýdum şulara. Ýok, gowy göreşse 1 million diýdim. Göreş gowy göreşse bolmaýar. Pälwan tur ýerinden. Merdan Şiriň ogly pälwana Annapban 250 müň manat baýrak goýýar garşydaş gerek. Merdan pälwana garşydaş gerek. Özüň elleş pälwan bar adam o ýerde kim bile göreşjek bolsaň. Allaka! Allaka! Gel ony ärýä ýykdyň-a, orta gelmez baýragyňy özüň alyp git. Allaka, gel! Bir malyna 500 müň puluny berdiler hadi. Malyny beriňler malyny. Allaka gel! Bu çemek çalyň adamlar Allah etmez üçin. Bir malyna 500 müň manat. Allah kal nesip etsin oğlum. Bir elini alyp aýlasana agmaý. Görsünler. Hele. Ben onu da bir bayramına. Bir gel. Şunları bir ya, Pälwan bayrağı 250 var. Pälwan elleştin mi? Bunları çıkarta. Ay bunlar kim oynadı orta ne hadi kaldı böyle bu havana. Ay gün ya toyu bulacak koptular ay. Koş etme var şunu alo. Toýa goşan goşan pälwanlardan. Maksat Arap 50 manat, Gurbandyr Çokoýdan 100 manat, Azat Garly pälwan 2 milyon, Ahmet Kasap, Ak Muhammed Kasap 100 manat, Hydyr Gaýy 50 manat, Boris 50 manat, Azat pälwan 1 milyon. Merdan Başlyk 100 manat, Allaberdi pälwan 50 manat, Döwlet Gezdi 50 manat, Sultan Tokaş 100 manat, Azat Täjik Balçılar 100 manat. manat. Çarkassa 1 milyon. Merdan 1 milyon. Seydi Batyroğlu 1,5 milyon toý goşulan Aziýadan çempion Seydi Batyr. Malaka, men mal getirip berin. Owa men üçin bir mal. Soň näçe malyň galan aýtsaňda maňa. Aňarda. Berdim berdim 100 mal. Azat Täjik. Tur gel 20 dolar sana bayrak koyuyorlar. Öýerler gel. Oldu. Koyşuna da 100 manat koy yine. 100 manat mally pälwana dogy ýerine garşydaş gerek. Mally pälwan kim çyksa göreşjek de 100 manat bayragy bar. Näme görüşdün? 50 manat. Maksat kim bile göreşdiň? Näme görüşdün? 50 manat. Ha maksat. 50 manat ber. Beşim gele beşim. Şöyle sana şuna şöyle kaçsana. Mally pälwan ama. Ha. Tutacak mı? Tut illeş. Yarışırız mı? Ay, mihman pälwana näme üçin? Yarışırız, yarışırız diýip tutar mı? O seni yasa bunu ulu ya, ulu ulu. Boldu görüş illeş, görüş. Ýykdy mı? Mergen pälwan ýeňiş gazanypdyr Kerkili. Ýaňky akally atalan pälwany aldyrdy Kerkili. Mergen pälwan. 1 milyon bayrak koyuluşu Mergen pälwana. Gel Mergen, nesip etsin. Malades hakyky pälwan olur olur bak. Allah'ım nesip etsin. Döwran pälwan bilen Kerim pälwan ýaly çözülişenokmy? Aha, pälwan bilen Ilýasyň göreşi. 250 manat alyn-da bany berdik. Bizlerem bärden bir zat bereris bulara. Marly pälwan bilen Guwanç pälwan 500 manada göreşýär. Marly pälwan Saýat çekişden Guwanç garşydaşy, aý Marly pälwan Aky bokada Garabit bokaly Guwanç Saýat çekişden 100 manat baýrak bar şu pälwana. Ýaryş göreşme. Boldy az dakika özüň netije çykararsyň. Aha. Çiverme Guwanç. Çiverme Guwanç. İçiverme Guwanç. İçiverme, içiverme. İçe girsin. Malades. İçiverme Guwanç. İçiverme, içiverme. Adamlar şu gün bir adam bir ýene bir täzelik bar. Şu gün Derkar pälwanyň doglan güni kene. Özem ýaşakganyň, ýaşuly pälwanyň bilen hormat geçiren toý bilen deň geldi. Men bägip tanýan şunuň 50-60 sany okuwçysy bar. Tapgyr-tapgyr çykaryp otyr. Toýdan sopukça ne razı bolsa razı bolsa bu çemeşe Derkar üçin 500 manat podarka edin deniz derýana. Gurkutdany Derkar pälwany. 50-60 sany okuwçysy bar. Iň okuwçysy köp treýni şul welaýatda. Toýa, odam toýa goşan etdi Derkar pälwan. Sag ol Derkar toýlarda gaýtsyn. Kapyda şunday toýlar kän bolsun dost. Boldy mı? Elleşin. Aýdy bola Guwanç. Boldy gel myhman pälwan ýaşulandy ama talap edip oturmasaň näme etjek ha? Myhman pälwan ha. Oňa ber gelin 100 manat bar ýa ýerden gelin gaýta gaýta talap edip otursaň gowy däl ha. A goşaldy mı tuham Bana mal nesip etsin. Boldy bana özü aýt bilmeýin ýa men aýt özü görüşjek siziň. Her bir almalyň çyz bolma da. A koşukynyz duham katlaşından öyle ýalaka. Mamla alyp ber. Adamlar a koş bermeli çemeçali yak final dörtlü. Onu duham koşun alıp dura koş bermeli. Ala koş nesip etsin. Aynı bolar ay bir haýsy birine jogap berin. 20 saniye sonra verýän maňa. Haýsy birine soň jogap bereyim men o. Basma, mikrofonu. Gel ver, gol. Oldu final. Var. Ay görüşte oluyor ya. Toy ne oldu daha sıkılan? Var mı? Ha oldu oldu. Dağsın adamlar, dağsın iyi köp götürün, indi ve soktu diye. Görün adaylarınızı. 56 etseniz şu anda Bursa'nın 100 100 dolarlık ıstanoktu yani. Kılıç pehlivan'a, koş pehlivan'a 1 milyon koyun göresin şul kısa. Zor göresin şu adam. Davay. Yok daha iyi gayet göresin diye. Deyince lan göreş. Allah murat yok eminle nämäni Guwanjy görüşdireli diýär. Ol tutu otyr ortada. Soň görüşdirer zaten. Adat Pervan Akal'dan gelen Adat Pervan nerede? Adat. Benim talabına ne boyunuzun bu? Adat gelin tek. Ay bir mutşan adalda ne abi bin tanıştır bu adlar ayda ne o? Gayret edin adamlar inşaat gör. Kimin ne abi gibi platformu bitmiyor o haberde. Ne oldu oğlum? Boldu mu? Gelir Pervan. Elleş. Pervan'ın bayrağını öyle bir köyden aldı da pani verdi üstüne de buradan koydun dedim ha. Bir. Adat gel Adat. Adat'a kaçtırsam akaldan toya hac ettik. Biz bozdum şu toya geldi. Adat Pervan şimdi yine bir mal bayrak koyan akaldan. Şulada bir bada 10 milyon, 20 milyon koysaram şulan al şulan dastoyn olun, ne bileyim koysam. Yine şulan bir mal bayrak koyar. Yakı bas bayrak alan oğlan şulan Arat Pehlivan. Kaçtı söze geliyor ben Arat Pehlivan'a. Aylan ortan. Arat ortada aylan şöyle aylan gel kaçtı sonra ödüm verecek bayrağına. Gel Arat canım, Arat Tacik gel. Sen şöyle gelecek kaçtı sonra sen bayrağını verecek. Gel. Bäşim çekişti bäşim. Görüş berdi Aratlan. Ay görüş. Görüş. Gel Arat, bir Arat'ın malını ver. Koy bäşim var koydum bak. Arat Pehlivan'ın malçılar. Mal öyle Tacik gel. Alıp Tacik'e de üyesinden 20 dolar. Yok, sen yakla çıkındı az dakika olma. Al mesiyetsin. Gülçme indi ne girgesi yine bir ata dur. Ya Hani malum benim alat desiyorsun alat malum. Alın al alat desiyorsun akıllı alat pervanın malum. Boldu. Ay toya gelip göre çıkma atan olun ama. Beşim gele beşim ben yana baktım ağacana da baktım. Beşim gel yana ne koyduk beşim ha? Bir mal koyun bayrak koyun beşim çıkarsa kim çıksa çıksın. Bir mal bayrak koyun. Bäşim pehlivan karşısında Mardan mehman. Bayraklar bir mal. Bäşim sen hormatına 100 mal üstüne koydu. Çekişti Bäşim için. 100 manat üstüne. Beşim bir mal koydun değil mi? Ava. Şunu da bırak da bırak koyuyorlar şunu oğlum bir yere uğraşalım. Şu Bäşim bilen Mardan mehmanın 100 manat üstüne bayrak koyun dedim. Ha şu oldu yerleştim beşim bile. Ava 100 manat şu Bäşim üstüne. Bir gir götürecekler bana ya dakika basın diye son yapacak diye ne o mutlu atma diye. Ha? Şunu görüşecek misin? Akıllı bir ikisi görüşecek diye. Bir milyon bayrak koyuyorsunuz, var mı? Bas 1 milyon. Akıllı pervana, karayaklı pervana. Bağır lan. Aydın Kılıç. Ay şunu var gayret edin sonra oğlunu. Pervalar orta kısma gayret edin var çıkmır kıra. Bu düzgün tertip saklanıyor gayret edin var oğlum. Hadi karası haysi vidine cevap verin o. Beşim pervan marlı pervan konuş ak bit bokalım marlı pervan yaşlı bokalım beşim pervan sayıttın. Bir marlın neçe? Bir marlı 500 manat bayram aslan. Su dedi karola. De atasın olarak aratından doğrarlar. Doğrarlar Kerim aradın. Onda bunların su diye bunun alım arap doğru kana. Aa az dakika var. Sizler ikin karısına su diye yok ikin. İkin kuşaktan ısta karısı. Geçme onlara. Vallahi. Döwran Perwaz sen garradym diýip garramansyň aýdan. Hany göreşiň pälwanlar göwne degsin. Hany Bäşim pälwan Barly pälwan göreş. Gel. Bular 100 manat mı yakın? 100 manat mı koy? Çarakka oğlu görüşme. Olanı yakın. Ne var? Malı görüşte. Hani ballakka nerede? İkinci yerini bırak ben. Muğa ballakka. Bu bana 45 oğlu çarak oğlu kaç söyledin? Öyle toyumu da aydın. Sayatlı Bäşim Päwan insan, Bäşim Päwana bir, bir mallın Bäşim mat koşturmalı. Bäşim gel bal alıp gel Bäşim. Oldu, malını malı getir. Bäşim'e malı getir ha Bäşim'in. Tuzuk Sok odana gel. Beş yıl mat bayrak koyuyorsun, yaz yetişken ol, ya atı kuruğunda, en küçüğü tutanlar içinden var atı kuruğunda. Öyle kaç tane da görürsün böyle min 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 gitme ama şu öldürlesinler. Oo, oo belir. Boldu mu? Bir durun da. Beşim bevan bayrak al, beşim bevan bayrak ne siyasın çebek çağırın adamlar. Beşim bevan için. Al versin, malades. Aha. Daşın kılaçı dedim de. Hani bir toyluğa son. Aslan mı ikinci yerim? Aslan o, oğlum bir pahalı. Yok, o 44 eken adat diyor bir o. Adamlar daşın, daşın neticesini aydayın bana. Babrat geleni. Hayır, akoz bir karasına bereceğiz. Daşından birinci yerine düşsün toylalıptır. Alpanın toyla toylu gele. Yak Alpan'a ata sorana. Al toyla bir çeber sağlıyor adamlar toy için. İkinci yerde ne bileyim? İkinci yerde kimdi? Ya bak ikinci yer kim? İkinci yere Arslan. Arslan da ikinci yere gel oh domuz alsın sağ ondan. 100, 1 milyon net 1 milyon. Bak bana 1 milyon ikinci yer al Arslan. İkinci yer, üçüncü yerde kim? Üçüncü yer kim? Üçüncü yer Ağlat kim Ağlat? Üçüncü yer Daş'ta 44 yere götürür. Şol olan mı? Öyle 100 manat o adam. Adamlar çibe çalıyor Daş'la içinem. 1 milyon yan kılcı ikisine görüştü mi? Bana 1 milyon al. Akaş nesi yetsin al. Şunu öğretti, şunu Savdullah Pervane niyetle koyduk diyor. Öyle lan yıktın mı? Gel. 1 milyon koydun da ben akalım ikisine. Gel al paylanı. Bir milyon, 1 milyon. Savdullah'dan, Savdullah siz mi yazılı? Savdullah'a yazılı, Gülç Babası'nı vardı, gel kaldık. Al eliňi al. Ýok eliňi al sen goşa şuny. Amana geldi Bagmyrat. Adamlar şul adam 70 ýaşynda şul adama niýetläp goýupdyr. Gowy Sadulla arkaýyn dişiňi det gaýmaly oňa. 75 ýaşynda tüweleme agam. Ellerden 45 ýaşda ýaly. Aý bul göz göz ýaman gene dogultyk edýär. Ine nesip etsin kamera gara bir toýa mutlak görüň. Ýagşy metdiler tutdur şul adamy Sadulla diýen adam. Bir toýa mutlak görüň şuny. Hormatly toýa gelen eziz myhmanlar ýa şu gün Ýagşymyrat Metdipowyň hormatyna ogly Bagmyrat atasyny hormatlap ulakyn göreş göreş berip dur. Şul göreşem saýatda ulakyn göreşleriň biri bolup dur. Pälwanlardan hem ulakyn haýyş, arassa şuň ýaly göreşip duruňlar. Saýatda toýlar köp bolsun, göreş ol tutýan ogullaryň köp bolsun. Şu Bagmyradyň hem niýetlän arzuwlary hemişe hasyl bolsun. Şuň ýaly uly pälwanlar aramyzda çykyp dursunlar. Menem sylanyňyz üçin sag boluň. Sag bolam, siziň käle edip ortada aýlanyp şuny ýaly baýrak almak bizlere-de nesip etsin Abdylla aga. Tüweleme agam ýaman ýeňil gop beň gözüm degmesin ýene. Ysgarka bökýärmi kaýyň siz? Bu çemen çalyň adamy 75 ýaşynda serediň ha. Häzirem bir sagat tasy durman oýnaýan şul adam oýnaly diýseň dykalýas amma oňat görünip dur. Gaçaýsaňyz aga, gaçyň, gaçyň, gaçyň. Oýa dur. Ýa ata çykmadyk pälwanlar Ýa ata çykmadyk pälwanlar üçin ýene bir at goýýas. Daýaw oturam kim öýde göwün etse gel bermeli orta. Gel. Aý men diýim görüşdik başym bir bir aýt duka meni gystap dur. Baý janym inim o. On adama sorag jogap berilmez ne bir ura. Azat çykdy. Kim bar ýene garşydaş ata. At baýrak bar bir sany atda ýa iki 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 ata çykmadyk pälwanlar bolsun diýip orta. Ata başga göreşjegiň gelmediň orta. Ýazam şeriň adlan toý 250 manat toýa goşup gelip bir ýaz aga sag bolam. Seňem gapyňda şunýa toýlar kän bolsun. Ana bular ataş bir netije çykaraly. İkisem ulu pälwan da men näme diýin bulara. Çıkarta Sultan sen mi? Mekan goýupdyr Sultan çyksyn diýip, göreşsin diýip. 100 manatla garşydaş şuňa ola. Çekişde Sultana garşydaş. Göreş, göreş men maksat men bilemok, elle göreşjek diýseň. Boldy. Bana 100 manat berdi. Berdi ýaz goý. Mekan diýip ýazda şulara goýdy. 100 manat goýdy ikisine. Gyradan getirip goýsalar çäre ýok göreşdiraý maly. Hany orta gel Agajan gel. Ata görüşüm var. Ata yine bir jigit Agajan oldular. iki oldu. Yine kim var karşıdaş ata? Maksat bilen yakın olan orta çıkıyor sultan diyen jigit oldunlar Çık orta. Bir. Babacan senin baba. Üç oldu. Otur gayret et, var Oturasın. Kim? Vallahi bayrak. Ya bu bir var sonra bir böyle mal parayı da haysa koy. Ata tutjak pälwan üç pälwan boldy. Gel ortaga bas. Ýene bir ola goşaly dört bolýar gylyç göreşdirelim. Soňa ata göreşjekler. Babajan, Agajan, Azat. Üçden bir ola olur. Bular senin göreşjek mi? Ha, ýaş göreş. Onak göreşýärmiň? Boldy dört boldy. Boldy boldy. Ak senem gel bäş. Aý, aýtýan Adamlar şu aýyň 26-synda bana Darganata toýa çakylyk geldi. Ertir sagat 9-da başlaýdy. Ullakan göreş toýy bar. At çapyşyk hemme zat bar. Şoňa barmagyň aýşy edene bana toý alyp barýan Aman aga aýdy otyryn Darganata. Sen ertedal Ertedal bir gün aýyň 22-sinde ýene bir toýa çakylyk bolýar. Durdulykda ullakan göreş toý bar adamlar. Şo toýa-da hemmäňiz çagyrlyňyz. Iki sany onluk tylla-da bar. Özüňe göwnüň etýän päwel bolsa barybermeli. Erte däl biri gün 22-sinde. Geçin geçip kıracak bunu. Boldy mu atyn kyla, deka, gylyç, atyn kyla jüwdedi göwer. Dört adam gel oýna. Agajan, Kakşa, Sapawa, Azat da boldy mu dörtse. Olaň ikisi de onda her aýsyny birisini elleşdir. Boldy da Kakş bilen Azat, Agajan bilen Sapa göreşýär. Ben oturup geliyorum. Çek ayağını. Ola ýykanolsaň bir diş bersene baýrakdan ýykanlaryna. Ay şu ýerde diňe gel sorag berip durar. Yani bunu ya birinji gezek görüp otyryn bunu ya var. Sonra atacağım verdim alıp gelin sen sonra kopmadı Adamlar şöyle bir teklif var. Ha, bir, bir mahalle bir milyon. Yani hiç milyon değil. Hayır oldu. Devran, Kerim, bir bu dairesi olarak baş, baş şu diyelim açtık. Bir de şola her 100 manat ver mahalle yüzüne kaldır. 1 milyonla bir mahalle öyle tuttu. Bir 100 manat. Adamlar şeyleri teklif var alın. Kılıç pehvalına koşun. Hiç aşıklar razı olmaz. Gördünüz toyunu atın. Hemen yaşın pehvalına açtık diyiştik. Geçen ay içinde Ay bak git Geçen ay içinde kagazalan toyunda da yine yine de yasak kaldı. Toyunda toy atlap geldi. Öyle Asya'dan şampiyonu şu toyun kov olmağını Yürü taş kavattın geldi şu olun kılıç pervane koşuyla su tıkop kanı. Yok sen öyle sen aldın bağlayın nasıl o kılıç pervane için bu çimen çağırıyor adamla kılıç için. Al kılıç nesip etsin öyle. O toydan topukça öyle öyle haşitti son kılıcı yıktın mı? Yıkan o zaman oğlum bir. Ata sonra kara tak sülen näme ağacanla näme sapa. Ağacan. Doğudansın sen ağacan. Nerede ağacan? Elin öt. Gel bir mal oyun sana. Yok. Gel orta çık. Gel bir mal bayrak koyacağım. Gel ağacan gel. Meýli sen şöyle çyk orta çykany. Gel bäri. Uly pälwan nasıl oğlum? Näçe uly görüşdi? Dört sany gyz pälwan bardy, atlaryny aýtmasaň men bilemok kimlerdigini, gyz pälwan kim bar. Ola Derkar gel gel dört sany gyz pälwan bardy Derkar aýdy. Agajan gel. Adamlar şulan baş pälwan bir ýerden baş pälwan gelse, ýa şu ýerde baş pälwan bolsa tut diýseň tut diýen şul oglan. Şul oglana bir gezek görüşenek bir mal baýrak goýjak şu Agajana. Kim çyksa çykybersin. Derkar, anaw ýaňky aýdýan gyzlaňa ber özüň gowşur, dört sany gyz bar diýdi. Ýykgyşylan berdi, şuňa-da baýrak göräldi. Döşem ortada dur, döş aljak adam bolsa gelibermeli ortada dur. Toý berjek diýip. Şu toýa gelip meni göre tutamok diýen oglan razy gelsin men baýrak goýjak. Bolmadadam toýy jemlejek pälwanlar. Bir laýa çykdyňyzlar, toýuň gyzygyny gaçyrmaňlar. Röwşen tutamokmy? Gel Röwşen. O salamat. Rozy Hydyr de 100 manat Roz aga sag bol agam toýlaryňda gaýtsyn. Gapyňda şunýa toýlar kän bolsun. Ine Röwşene bir katynjan ona näçe manat pul goýýaň? 250 manadam üstüne goýýaň. Röwşeniň wepa göreş çykma. Röwşenle gyzyl kepka bilen gyzyl bolkaly oglan. Mana git otur. Bol elleş. Ýene 50 manat goýýan. 100 manatla bir bir kartol jalbar boldy. Ýok ogla göreş. Elleşdi. Roz roz aga diýdi. Ey kim tutduruyor eş küçükleri? Çık bari kıra. Buraya. Geç kıyım kıra. Kim tutduruyor şimdi? Su devamı, aş adatdan su devamı su deler. Karanga su dedi o var hiç kile. Öldü tutayım aynen böyle de çattık da tutan ala. Bar aytana da yanına su deler o. Evet su deler bar aytana belli su deler. Şöyle. Göre gitti barınlara karanlara görese. Yıktın Ya kim oydasın? 500 manat oyda ya. Ben sultan mı? Ben sana. Nerede? Para şu. Hayır sultan al. Geç orta. Al nesi etsin. Telefon. Cemre Cüvayrak kim öldü kuvvetine çıkarmalı. Bir ulukan daha koçu bilen 100 dolarlık duhop koyla. Kim çıksa çıkarmalı öldü kuvvetine bağladı. Cemre Cüvayrak solu. Ýok, şo ýak talap diýen tutsun-a, goý, näme goýýaň talaba? 50 manat goýýan. Haýsyny? O ýykdymy? Bir ýaň talaba talapda da ýykypdyr ber. El ýok, el bat talaba. Başynda ýüzden aldy ony. Ha, men görüşdiremok. Jemleýji görüşjek adam ýokmy jemleýji baýraga? Jemleýji baýrak. Jemleýji baýraga geliň görüşjegiňiz. Nädip çykdy jemleýji baýraga? Kim gaçdasa-da gelibermeli özüňe öwretýär. Nädip göreşýär? Jemleýji baýraga nädip çykdy? Rozmyrat çykdy. Gaçdaş Rozmyrada. Ýykdymy Sapa ýykdymy? Sapa Garaşer atyň finaly finala çykýar. Garaşer Sapa. Gel gel gel. Nirä goýberdim men? Ýazyldym ýazdym jemleýji. Kerim seni görüşýärmi? Kerim hem ýaz. Ýaz Kerim hem ýazyber. Kim görüşýär kim hem ýazýas näme towada. Ha gel şunu bersene. Kerim hem ýazdym, Mehmet hem ýazdym. Erkinem bar diýdi, Erkin görüşýärmi? Görüşýär Erkinem bar ýazýan. Gayrat edin kapı. Senedin pervanlar soň menden gaty görmäň. Şurada bir minut garaşjak, şuňa gaçdasam ýok. Gaçdaşyna şul kişine gaçdasam ýok. Bir minut garaşjak, bir minut garaşala çykmasa goýber ikisini gutardy. Jemleýji baýrak bir mal bilen bir duhowka baýragy bar. Bir minut garaşaly. Çykdy mal pälwan çykdy o gördüm çykma mal mal pälwan. Ine daýanjam çykdy dört soldy boldy gylyç dörsün jüwdep. Şu etrabın kombaynçylary şu toý üçin ýaşak garşyla 500 manat getirdiler. Kam 750 getirek kombaynçylar üçin ol az bolýar. Bu şalary gyt dora ýene 750 gelsin. Kombaynçylar ýene 750. Ya kesinler sene. Sağ olun ay toýlaňyz daýsyn. Kombaýnyňyz döwülmez diýse çan. Hezret Dawut goldasyn. Biz hem ruldan lanip bir adam ol. Kılçımı kim bile kim açmalı? Kuvancam çıktı mı? Yine karşıda söze gelsin diye şu cemleyici bayrağı görüşecek adam. Boldy şu därsini goýber onda. Medow bilen Guwanç, Marly pälwan bilen Kerim göreşýär. Guwanç daway. Guwanç daway. Bayram. O künje geçdiňä. O. Ýokarrak galdyryp al özünden ýokarrak. Künjekden bärä seredip. Aý gün düşmezin de. O ýerde Döwlet aga otyr. Goşa şu toýda Döwlet mujik. O künjek şuny goşur Döwlet mujik. O aç gele otyr. Çarak berdi. Azat. Ödüm çık, Mergen göreş çıkma Kerkil Mergen. Ödüm bilen. Hani Kerkil Mergen iyi de. Kerim finale çıktı mı? Oldu Kerim Pehlivan finale çıktı. Mergen. Mende bayrak yok. Ne oldu ya bakta? Boldu Mehmet yıktı. Finale çıktı Mehmet bilen Kerim göreşmene. Cemre Cüvayla. Ay, al üstüne getirecek olmuyor mu? Boldu aytdı o finale karışmalı. Kerim bilen Mehmet göreşe. Yaz Afser. Yaz Afser orta gelin. Yaz Afser. Ne oldu? Çödün mü dedim. Görüştür. Yaz akı toydan topukça. Toydan topukça size. Aa, ara çağırma ha. Ýykdyma? Kim ýykdy? Wepa sen ýykdyňmy? Kerkil Wepa bäbele kastym jalbarly 100 manat beriň. Al Wepa, nesip etsin dos. Malades. Berip atsana. Sag bol Wepa, sag bol. Görüş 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 yazakda görüşdü olur ogul. Yazakda. Görüşdü görüşdü. Babrat ýene bir gezek toý bermeli bolduň döşe galsaňa. Aý sünnet toý edersiň aý içiň gysdyrma. Men pul berýänçi däl, men pul berýänçi däl. Medet Pälwan şo çekişdi. Ataň ýanyna dogrulap bar. Ödemyrat pälwan ýeňiş gazandy Garabekewülden. Al Ödemyrat baýragyňy al. Aý göreşjekse mana şu kassirden sonra baýrak bar diýse göreşdirjek. Aý bilemok. Göreş göreş göreş. Birinji baýragyny ver berdi 100 manat ver ha. Aman al. Bar talap adam näme goýýaň? Görüş. Aý gowy görüş sen päwä Azat ýeňiş gazandy. Aha. Bunu bilen bir mal jemleýji ama Kerim bilen Azat diýiji gal Sapa bilen göreşýär. Ata. Halaýyk, bir minut, bir minut diňläliň. Menem-ä kiçijik altynjy, birinji klas oglanydym. Uçaryn hemmäňe tanaýaňyzlar. Bir toý beripdi-ä. Menem-ä bir ýerde toý bolsa gördüm, Balkanyňam, Marynam, Daşoguzam. Şul adam ýaly toý berenok diýsemem ýalňyşman. Teležkaň daşynda öküzler hatara dur, üç teležkada setka teležka maýda baldyr kellesi ýokary galyp dur wara. Polny dur. Şeýle uly toý berdi. Çarykga ýenedem aýtdy halk bir razy bolsa diýe bir ýarym ýylyň içinde bir daýdan diýe sakgal dikledim toý beren diýe. Lamyr aga uly çary uly çary toý berjek diýe. Döş uly çara goşulýas bir çepe çaly uly çary üçin adamlar çar pälwan üçin. Öňem saýadyň abraýyny goran adam ýene de şu döşem saýatdy galyp otyr men ýene özüm aljak ýene bir toý berdi başdak goýberjek diýe. Ýagşy betdiňem özem çagalykdan ikisi bile bir gün sögüşip bir gün gujaklaşyp dost bolup ulalan dost şoň üçin Ýaşakgadam bir ýatan ýatan bir tirsegine galar diýip ol ruhy şatlanar. Şoň üçin ul çar üçin adamlar bir çemek çalyň hemmäň. Çarak üçin. Toýy çarakka berýär. Bir münt görer sakla bir pata alyp beriň iş al goja bagda. Sakla görer sakla ýanakka. Durdyga päwä emel etme. Şu meniň hemme ýerde döş goýlanda hemmäm diýdiňler çöküň bir pata alyp bir bu hamsam zat dälde bu toý bermek bara. Hany bir işan goja barmyka? Kim bar tutsan çagyr gana. Zorakka. Zorakka diýe. Ha, oho, zora gelin tek öyle kalyndan ýaşuly bir bar zoraga. Zora zora hiç bolmaly. Gelin ana. Ay bir çarakka bir pata beriň aý. Pälwany bilen olsaňyz meýlisde kiçi ogly bar Pälwan diýip. Ha daşary ýurtda okap benim gaýyn. Şony nädem bolsa Jeýhun şeýdip bir zat öýlendirmesek baş atman dur diýýär. Döş aldym diýseň öýlen aýmaly-da ol. Aý malades çarakda. Sag bol agam. Ömrüň bolsun. Allah ryskyňyzy bersin agam. Jora gel gana. Ýok, talaba. Eziz adamlar gaty guwanýas tolgunýas Saýatda pälwan bir başa çykan pälwanlaryň döräp geçen ýurdy Saýat Garabek Halaç Lebap welaýatynda elmydama pälwançylyga uly sarpa goýulýar Ýagşymyrat Metdiýew biziň başymyzy göge diredi ýatan ýeri ýagty jaýy jennet bolsun Allah oňa iman baýlygyny bersin. Atadan ogul bolsun diýýär. Bamyrada gaty guwanýan. Men Bamyrady özümem bir gezek Kerkä alyp gitdim ony, ýaşa. Saýadyň Saýadyň abraýyny gorady. Pälwanlar Allah size kuwwat bersin. Bize mene şu gün ýaşymyzyň şu ýaşymyzdan bir Ýagşymyrat diýimizin bir göreşini göreli. Ruhlar şat bolsun diýip geldik. Ine uly çar diýseň, kiçi çar diýseň, Saýatda adamlaryny tutsaň köp adamlar bar. Irki-irki öten pälwanlarymyzam bar. Hydyr pälwan diýdi, Tagan Gylyç pälwan diýdi, köp pälwanlar geçdi. Bularyň-da Allajan ýatan ýerinden ýagty etsin, jaýyny jennet. Bamyrat inim tutýan işleň elmydama rowaçlyga beslensin. Ogullaňa, gyzlaňa guwanyp uzak ýaşa. Ogullaň, gyzlaň dilleri kelamulal, kalby imana, ene-atasyna wepaýatly, il-gününe şyfaýatly ýigitler bolup ýetişsin. Olaň bagtyna guwanmak hemmämize miýesser etsin. Şu günki Diýjek bolýan pursatdan peýdalanyp köp wagtymyzy aldy diýmäň. Şol toýy gurnamaga, şu sadakany gurnamaga gatnaşanlaryň Allajan hemmejaňyzyň göwün maksadyňyzy Alla bersin. Pany dünýäge gelip pandan armanly giden bolmasyn. Pälwanlar iki pälwan tutýa hökman biri ýeň biri ýeňmeli biri ýeňilmeli ýeňlenlere-de ýeňenlere-de Alla kuwwat bersin. Onda Çar, Çary agamyza bir pata bereli. Çar, o Çary. Oňat muň. Hem ben bu diýjek bu adamlar bir pata berjekde haýsylarda gaýrat ediň. Ak sapara dere üç aýak oturyň dere halaşyny alyp barýan. Ilaý omyn we salatu we salam ala Resul Muhammedin we ala alihi ashabi ajmain eziz adamlar ine şu gün etrabymyzyň abraýyny sport abraýyny saklan ýigitleň biri owa Çary doganymyz ýürek bilen şol ýaňky döş aldy beren toýlaň ugruna bolsun görjeň gowluk bolsun Hawa, şu şu günki märekäni gurnana gatnaşanlaryň, geçenleriň hemmesiniňem janlary sag bolsun. Çaryjan nesip bolsa seň toýuňda-da şeýdip bir ak pata berip oturmak hemme mollalara-da miýesser etsin, bizem gatnaşaly şonda. Janyň sag, başyň dik bolsun, gör görjek günleriň gowy bolsun, ogly-gyzlaň bagtyna guwanyp ýaşa. Goý her bir ene-ata öz oglunyň, gyzynyň Bagtyna guwansyn. Bamyratjan, ýene bir ýola aýdýan. Atadan ogul bolsun diýýär, adyr tolgunýanam arasynda. Howwa, ömrüň uzak bolsun, şeýle toý berdiň, bütin Lebap welaýaty muňa diňe welat welaýat däl, eýsem döwletimiziň ähli künjeklerinden gatnaşan pälwanlar bar. Bularyňam janlary sag. Başlary dik, maşgalasyna agzybirlik, tutan işlerine Allajanyň özi rowaçlyk bersin. Müşgil işleriňde Alla ýardam etsin. Çarym ýene bir ýola gutlaýan alan dörşüň bilen. Ämin. O adamlar şu toýda nesip bolan şu päwallar adamlar hemmäňiz nesip bolsa şakady bellende özüme maýdan çarak hemmäňiz toýa çaýy bir duz dadyň ora. Duz dadyň indi bismillah ediň. Özem çarakda ikinji gezek döş alyp otyr. Öňem Myrat pälwan ikisi mod etdi şu Lebaba döş äkelmäne. Birinji Özbegistanda toýda görüp geleler şu zady. Bu çemek çaryk adamlar şular üçin. Jemleýji baýrak gelsin Kerim bilen Met göreşe. Atyň finalam Azat bilen Orakow göreşe dämi? Daway taýyn bol beriňler. Çyk çyk daway. Orta saklama. Mergen ýykdy, elleş Mergen. Gel. Ikinji ýerine dämi Merdiş? Ikinji ýerine bana Mergen pälwan emme Mergen. Gol çyberip dur. Şu Berdişe de bu şu toý göreşi gurnap kömek edip, şuna ýokarda kömek eden şu Berdişe öýeleriniň adyndan bir mantyk toýdan topukça Berdiş al nesip etsin. Malyňyzy al, kem görme. Duzdadyň, duzdadyň. Açyna duzdadyň. Ay hakyky döş eken ay ol. Ay namur, namur pawanda adam dadyrmalydyk. O namur aga da var, han aga da var, Kur'an aga. Kur'an aga gelin aga, çarak han aga gelin aga. Bunu öz kardeşiňiz aldy döşi, bu duzdadı gidiňler. Hakyky döş ekeni gelin tek. Biz ýerden Atajan aga, Atajan aga üçin Asa burny öýleriniň adyny mysal adamlar şul adam Kakajan aga bilen Atajan aga we Serdar aga Myrat aga da şu toý bolsun diýip Daran atadan gelip otyrkak näçe günden bäri aýdyp şunýa toý geçirin diýip aýdyp ýörtüler. Şul adamlar üçin bir çemek çaýlyk adamlar şu göreşiň bolmagy üçin sag bolsun aýdaly şul adamlara. Nesip bolar şul adamlaryň gapysynda köp toý kän bolsun. Geliň hany. Ay hakyky döş şolar başyasy gaçyryp gider bu döşde diýseň ha. Jemleýji baýrak. Meswid bolsa-da, Mediň garşydaşy Aky bolsa-da Kerim pälwan. Atajanyň ýazak pälwanlar Ýaşylbit bolsa-da Guşak Daňatdan Azat Täjik Garabekden Sapa pälwan Sakardan atyň finaly. Aý hakyky döşüniň çaky yzyňdan düşüp gidibermeli boldy. Balaka, balaka. Begenç, eminli göreşjekmi? Göreşseň baýrak goýjak. Şu toýa goşan goşan pälwanlar, myhmanlar, Kaka agadan bir öküz, Beg Arapdan bir mal, Alym hajy 100 manat, Ballak gasy bir mal, Sadylla pälwan 50 manat, öý eýesi 17 sany maýda mal, gaýynlary 3 at, babşym, 5 sany mikrowolnowka, 4 sany uly duhowka, 3 sany manty gazan, 3 sany 100 dollarlyk maşynka, 9 million pul berdi. Aly pälwanyň atasy 1 million, Remezan Öwez 1 mal. Garagum kafeň eýesi 1 million. Serdar dogany 100 manat. Atajan Nalak 1 million. Bamyş Mehmet Saparow 100 manat. Hozzakka 1 million. Serdar Toş 100 manat. Murat Pawlik 2 million. Uly Çary Pälwan Halypa 1 million. Jeýhun Toçka 100 manat. Ýaz Pälwan 10 dollar. Azat Aşyr 40 manat. Çarwandam 50 manat. Öwez Myrat Kiprden. Babyşyň dosty 20 dollar. Çary Jumaýew 2 million. Ana jemleýji oýna tomaşa ediňler. Kerkil pälwan, Saýatly pälwan. Hoppa. Kerim Kerim Pälwan ýeňiş gazandy. Bir duhowka bilen bir mal alyp geliň, mala kelen, mala kelenler. Serdar İkinji Çaryň ýerde ogly 100 Medim. manat. Bäri gel. İkinji ýerde Gylyç 100 manat. Gylyç, Medim gel. Medim. Ha Gylyç gel. Kerimiň malyny duhowkasyny alyp beriň. Ony duhowka aşagyndan tutuň, aşagyndan. Açyldy. Kerim pälwan üçin bir çemek çalyň adamlar, Saýadyň baş pälwany ýaly şu Kerim pälwan. Bir mal näme kerip beriň bir mal. Çar dogany 100 manat, Toýly tälimçi 50 manat, Toýly Zidan Orsýetden 50 manat, Kiçi Çary pälwan 1 million, Halyk pälwan 1 million, Kerkiden 5 ma 50 manat, Agajan pälwan 50 manat, Gurban piri 1 million, Jumgara pälwan halypa 1 million. Gylyç pälwan 1 million. Döwlet pälwan 50 Ýene bir manat. mal ekeliň bir mal wallaka. Begenç Ýagmyr tarapdan 2 million. Boldy boldy. Maksat Arap 50 manat. Çarykda meýlis çaryňym näme diýeňmi? Öýeleriň adyndan adamlar meni şunýa teklibe geldim. Çarykda şunça adamyň içinde ýüreklerim döş alan üçin Çarakdaň toýuny bizlerden ýokajygyna goşan bir sany mal berýäs Çarakda. Gul Çara, bir sag bolsun aýdalyň adamlar Çar, Çarak üçin. Ine Çarakda toýunda topukça. Meýlis diýde meýlis gel mal al Çarakdaň hany. Hawa toýuň öňünden bular. Hawa. Nesip bolsa diýe şuny toý etsem diýe ýagşy ýaş ýagşy metdiň adyny ýatlap hökman goýaryn şuny diýe. Çarakgaý diýe. Ala Çarakgaň al malyny alyp git dawa. Bu nesip etsin Çarakga. Amin. Görüşün dawa. Sapar aga döş gutladyňyzmy? Mal mal boldumy? Ay, bular ne bildi ortada öyle. Ha meyil tutuyorsun mu? O da atın finalı çödeli atın finalı. Meyil bile avat bol. Vay sapa bilen avat diyeceğim ben. Orakov. Meyil diyen o. Hemen familyasına diyen o. Yıkanla at ikincine de bir mal öylesin. Balaka çarkası var. Lekirdi koy şurada. Adamlar şu saydan ne razı olmayın. Bolduğundan ağzı birlikte normal geçirdik. Şu Atacan ağa da kanun üyeler için, şu halife pehvallar için, şu güneş yerine düşün, biz yani mazamızın yerine düştü oluyor, razı olsunlar. Bir çipe çağırın adamlar şunlar için. Ol sağ olun, köpümüz kömek edip, şuna komandarlık eden adamlar da köp köp sağ olsun. Allah can hemmeğin kapınızda şuna toylar kâr olsun, köpürek olsun. Rızkınızda Allah Teala kesdirmesin. Çek çek çek. Çek çek. Aşağı saplan ikinci yerine. Yol bak beni durma. Bir görüş toýumyza düşen görüşdi. Zahvatmy? Zahvat daway kim? Hudaý jeňe berse şoňa dik göreşip deňiz daway. Bolmadı te, bolan. Çar, çar. Boldy. Adat täji atyk olsun, sapardan mal olsun, adamlar şu bilen ýaşakdan toýnam geçirip gutarýas. Hemme adam toýa gelen üçin sag bolunlar. Närazy bolmaňlar. Adat täji atyk olsun kerkine. Salam aleyküm dorum, päwallar ýene de toýlarda duşalyň. Kutlu olsun, kutlu olsun. Men üstüne. Param verdik.